Günlerden bir günde bir şeytan deydi. Bir meclisке girse, meclisin içinde bir molda uktap atıptır deydi. Anan je titrep meclis kulay turgan bolup kalganda şeytan barıp öyle moldan oygotup çık eşikке çık kuup çıkıptı eşikке. Çıksa meclis kulap ketip anan molda aman kalıptır. Ana molda aytıptır, karamatı var eken, ya şeytan, ökөbüz ezeli kesip düşmanbız. Sen şu meni nege saktap kalınga sebep boldun? Tim koysan meclis kulap ölsem öletelim, sen jırgayt eleň. Menin jamaatymyň bardygyn sen eriştip özüň meclisden aparıp alat eleň. Bu mine meni şunday kıldın sen? Bu sana taňym da saytat. Oşo sen jatkanыңda tarat alıp, kıblany baştanıp, oňjan başyň menen bismillah aytyp dua kılıp jatdyň eleň. Oşol jatyşyňyň özü ibadat ele, ibadat menen ölüp ketmesin dedim da seni deydi. Oşonuň üçin men seni çağırıp kaldım deydi. Balkim başka bir gıйbat süýlep atyp, je bir uşak aytyp atyp, daha bir neke kılıp atyp ölüp ketseň, anda şonda maňa bir paýda bolat ele dep oşonu men oýladym degen.